Dörli görünüşli owa hojuluk önümlerinin önümçilik möçörlerinin arttırılmagy, ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçüne edilmegi, hormatly prezidentimizin durmuşy geçirgen watanymyzyň ykdysady kuwatynyň berkidilmegine, halkymyzyň awadançylygynyň ýokurlanmagyna gönükdiren döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanlygy bellerliklidir. Owa hojuluk önümleriniň önümçilik toplumyny netijeli ösdürmäge, ýurdumyzyň owa hojuluk önümlerini önürjülere hemme taraplyny döwlet gollawyny bermäge gönükdirilen çäreleň netijesinde bu ulgamda ul üstünlikleri kazanyldy. Uzak möhletli geljegi nazarlayan döwlet maksatnamalarynyň durmuşy geçirilmeginiň çäklerini, agresiýal toplumynyň ähli puduklaryny döwrewaplaşdyrmagy, tehnika we tehnologiýa taýdan täzeden enjamlaşdyrmagy ýermaý goýumlar gönükdirilýär. Agresiýal önümçiliginiň döwrüň talaplaryna laýyk gelýän bäsleşe ukyply bolmagy üçin hukuk, ykdysady gurumçylyk şertlerini kemale getirmäge gönükdirilen toplumny özgörtmeler özüniň oňy netijelerini berýär. Ýurdumyzyň şeýlede daşar ýurtly wekilleriniň gatnaşan bu gözüni geçirilşi muň aýdyn güwes bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul edilmegi bilen azyk önümçiliginiň döwrewap tehnologiýalarynyň halkara sergisi öz işini tamamlady.